Salam Ata Vatan TV YouTube kanalımızın hormatly tomaşaçylary. Saylanan habarlara atly gepleşigimiziň täze sanyny siziň ähliňizde tomaş etmäne çagyrýar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 19-njy oktýabr naksanyna Russiýadan Türkmenistana uçur gatnawlarynyň bahalary ütgeýär. Özbegistanyň prezidenti Aşgabat şäherine gurulan Daşkent Dinjal teýligäkiniň açylyş dawarasyna gatnaşar. Ýewropa Geňeşiniň başlygy Charles Michel Türkmenistan bilen ýakyn hyzmatdaşlygy ıgrarlydyr. Benzema altyn pökkü baýragynyň eýesi bolly ýaly habarlar ýetirýäris. Gelin bolsa habarymyza giňişleýin geçelim. Russiýadan Türkmenistan uçur gatnawlarynyň bahalary ütgeýär. Türkmenistan aviakompaniýasynyň Russiýadan Türkmenistana amal aşyrýan uçur gatnawlarynyň aviapetekläriniň bahasy 30-njy noýabrdan başlap täze tarif bilen satylyp başlandy. Bu barada aviakompaniýanyň Russiýadaky wekilhanasy habar berýär. Gyş rejetine görä, Russiýada satylýan biletleriň bahasy Türkmenistanyň raýatlary üçin Russiýanyň we beýleki ýurtlaryň raýatlaryna garana başgaça bolar. Biletleriň bahasynyň Kazan Türkmenistan uğru boýunça beýleki ýurtlaryň raýatlaryna garana türkmen raýatlary üçin 10.000 rubl ardan bolýar. Türkmenistanyň raýatlary bilet sargyt etmek üçin A30TM tarifini Russiýanyň we beýleki ýurtlaryň raýatlary bolsa H30D wekillik tarifini saýlap almalylar. Biletin bahasyny Türkmenistan Airlines.ru saýtyndan hemde Türkmenistan aviakompaniýasynyň Russiýanyň çäklerini hereket etýän aviapetek satuw nokotlarynyň alyp bilerler. Ýani Moskwa şäheri, Domodedowo howa mendili Türkmenistan aviakompaniýasynyň kassasy, Kazan şäheri, Dekapristler köçesi 85B Relita BS 200M Kozy Sloboda, Sankt-Peterburg şäheri, Aleksandr Nevsky şaýoly 2-nji ýa Lit 3-nji proyezd 1-nji gat. Özbegistanyň prezidenti Aşgabat şäherine gurulan Daşkent Dinjal teýligäkiniň açylyş dawarasyna gatnaşar. Şu ýylyň 20-nji 21-nji oktýabryna Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şavkat Mirziýoýew döwlet sapary bilen Türkmenistana gelýär. Bu arada Özbegistanyň prezidentiniň medeniýet sekretary Sherzod Asadow habar berdi. Ol geçiren medeniýet ýygynyna Özbegistanyň prezidentiniň Türkmenistana taparynyň çäklerini iki çäk we giň eldilen düzümlerde gepleşikleriň geçirilejekdigini belledi. Şeýlede iki ýurdun sewda ykdysady hyzmatdaşlygyny ösdürmäge gönükdirilen resmi namalaryň uly toplumyna gol çekmek gödüňde tutulýar. Şeýlede iki ýurdun prezidentleri Aşgabat şäherine gurulan Daşkent Dinjal teýligäkiniň açylyş dawarasyna gatnaşarlar. Mundan başga da iki ýurdun prezidentleri türkmen özbek Ferhet ýaka sewda zoglugyny döretmek boýunça bilelikdäki tatlama bahadalga bererler. Melim bolşýar Türkmenistanyň prezidenti iýul aýyna Özbegistan Respublikasyna döwlet saparyna bolupdy. Ýewropa Geňeşiniň başlygy Charles Michel Türkmenistan bilen ýakyn hyzmatdaşlygy ıgrarlydyr. Ýewropa Geňeşiniň başlygy Charles Michel Türkmenistanyň prezidentine gutlaw hatyny berdi. Charles Michel öz gutlaw hatyna Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistan bilen ýakyn hyzmatdaşlygy ıgrarlydygyny belledi. Bu gutlaw hatyna şeýle diýär: Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 30-nji ýyllygy münasibetli sizi tüýs ýürekden gutlaýaryn we sizi üstünlük ýurduňyzyň halkyna bolsa parahatçylyk, awadançylyk arzuw etýärin. Türkmenistan garaşdyrlyk ýyllar içinde döwlet we milli guruluşyny uly ösüşleri gazandy. Hemde döredüjülükli zähmet bilen parahatçylygyň, durnuklylygyň, durmuş ykdysady ösüşüň bähbidine belen sepketlere ýetdi. Ýewropa Birleşigi uzak möhletliğin hyzmatdaş hukmyny siyasi gepleşikler iki taraplaryň hemde köp taraplaryň taslamalar arkaly siziň ýurduňyz bilen hyzmatdaşlygy dowam etdirmäge ıgrarlydyr. Noýabr aýyna Aşgabatda geçiriljek ýaşyl energetika hemde metanyň zyňyndalaryny azaltmak boýunça bilelikdäki maslahat Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistan bilen ýakyn hyzmatdaşlygy ıgrarlydygynyň suwtnamasy bolar. Biziň dialogumyzyň şol sanyna adam hukuklary boýunça gatnaşyklarymyzyň we hyzmatdaşlyklarymyzyň Türkmenistanyň mundan beýlekde ösüşini, ýurduňyzyň ähli raýatlarynyň ykdysady, durmuş mümkinçilikleriniň ýokarlanmagyna ýardam berjekdigini tüýs ýürekden umyd etýärin.
Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistan bilen gatnaşyklary putolandyrmaga ıgrarly bolup galýanyna sizi ynandyrmak isleýärin. Biz Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça strategiýasynyň çäklerini Türkmenistanyň Ýewropa Birleşigi Merkezi Aziýa görnüşindäki hyzmatdaşlygy taýýardygyny ýokary baha berýäris. Hemde bu görnüşde netijeli pikir alışmalara garaşýarys. Pursatdan peýdalanyp sizi we Türkmenistanyň ähli raýatlaryny ýene de birgedek tüýüp ýürekden parahatçylyk, awadançylyk arzu etýärin. Benzema Altyn Pökkä bayragynyň eýesi boldy. Fransiýanyň paýtagty Paris şäherine Altyn Pökkä 2022 bayragynyň ýeňjisi mälim edildi. Bu awraýly bayraga ilkinji gedek Fransiýanyň milli ýygyndasynyň we Real Madrid toparynyň hüjümçisi Karim Benzema munasip boldy. 34 ýaşyndaky futbolçy Benzema geçen ýyl Real Madrid ile 5-nji gedek Çempionlar Ligasynyň ýeňjisi hemde Ispaniýanyň 4-nji gedek çempionu bolupdy. Şeýle hem ol Çempionlar Ligasynyň 12 duşukda 15 gol geçirip iň köp gol geçiren futbolçy boldy. İlkinji gedek Altyn Pökkä ýa-da Ballon d'Or bayragyna ilkinji gedek munasip bolan Benzema bu bayraga munasip bolan 5-nji Fransuz futbolçysy boldy. Mundan öňe 1958-nji ýylda Raymond Kopa, 1983-nji we 1985-nji ýyllarda Michel Platini, 1991-nji ýylda Jean-Pierre Papin we 1998-nji ýylda Zinedine Zidane bu bayraga munasip bolupdy. 24 ýyldan soňra Altyn Pökkä bayragi öz watanyna dolanyp geldi. Şeýle hem Barcelona toparynyň ýarym gorawçysy Gavi, iň ýaş futbolçy Robert Lewandowski, iň gowy hüjümçi Bavaria toparynyň futbolçysy Sadio Mane Sokrates adynyňky bayragyň eýesi. Real Madrid toparynyň dergözewany Lev Yashin adynyňky bayraga munasip boldy. Manchester City topary bolsa, möhsümiň iň gowy topary bayragynyň eýesi boldy. Bu bayragy iň köp, ýagny 7 gedek Lionel Messi gazandy. 2021-nji ýylda hem bu bayraga Messi munasip bolupdy. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýle hem Türkmenistanyň prezidenti Azerbaýjan Respublikasynyň prezidentini gutlady. Türkmenistan Katar maýy goýum hyzmatdaşlygy işçiňleşdirilýär. Belgiýanyň paşasy Türkmenistanyň elçisini kabul etdi. Fransiýanyň prezidenti Türkmenistanyň elçisinden onunç hatyny kabul etdi. Seniň täleýnamaň, hepdelik täleýnama we günlük täleýnamalary her gün okap bilersiň ýaly habarlary ýetirýär. Hormatly tamaşaçylar, saýlanan habarlar gepleşigimiziň bugünkü tanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşiklerimiziň enlik tanyna didarlaşýança hoş sag bolun.